Kısaca özüňi tanıştyraýyn. Men adım Akmamet. Amerikanyň Chicago şäherinde ýaşaýan, özüm startup bilen meşgullanýan. Amerikada green card soň täze maşyn bilen täze jaý berýärler diýerler. Ya Dogrymy? olar eldat ýok, hemmekim bäri gelip özleri gazanyp özleri işläp alýarlar alýandatlaryny. Näme iş bilen meşgullanýan? Startup bilen meşgullanýan, startupyň ady MyCheck. MyCheck birleşeneti täze geljek immigrantlara we täze gelenlere ýol görkezýär. Startupyň ady näme? Startupyň ady MyCheck birleşeneti Apple App Store'dan, Google Play Market'den muzyka çaýat bilersiňiz. Startup aslynda näme? Startup aslında belli bir meseleni çözmek için ýüze çykkan bir ideýa. Sizin görýän firmalaryň köpüsi aslında startup bilen başlady. Misal üçin Instagram, Facebook, WhatsApp ýaly bular teknologiýa firmalaryň köpüsi aslında startup. MyCheck lejendsini kaja edenden soňra özüňize gerekli taýlap berdiňiz. Häzirlikçe 4 dil bar. Ýene de 2 hepdeden 16 dilde bolýar. MyCheck aslynda näme problemany çözýär? MyCheck aslında dünýädäki ähli ýurtlardan girip Amerika viza almak üçin we Amerika viza alyp gelenden soňky legal dokument işlerini çözmäge kömek etdi. Startup dünýäde her kim başlap bilýärmi? Elbette startupy pikiri bolan her kim başlap bilýär. Men size ingliz dili öwrenme maslahat berýän, ingliz dili öwrenip şu kitaplary we podcastlary dinlemegi maslahat berýän. Ne bugün arzum hasıl oldu kapitan ağa. Deniz Mert'lerde mi? Kaytaran. Kapitan ağa kaytaran belleğin. Deniz. Mini. He. Yap gerekli. Startupdan pul gazanıp bolýarmy? Elbette pul gazanıp bolýar. Startupyň pul gazanmagyň köp ýollary bar. Misal üçin käbirleri önüm satýar, käbirler hyzmat satýar, käbirler reklama görkezýär. Bärde esas maksat şu platformaňa köp adam jemlemeli. Startuplar pul nereden tapýar? Startuplar puly 5 görnüş esas ulanýaly. Seed funding, angel investment, venture capital ýa-da grant ýa-da meňýaly bootstrapping etmeli bolýaňyz. Amerikadaky türkmenlere nämeler aýtmak isleýän? Ilki bilen gelip ingliz dili öwrenmegi maslahat berýän. Soňra hökman ýokary okujaýyny okuw ýerin computer science we computer engineering okasaňyz kösenmersiňiz. Ýene de bu funksiýonlarynyň biri. Şöyle siz özüňizde gerekli spisak tuz bilýäňiz. Misal üçin meniň Tomsda okumaly kitaplar. Kısaca ýazýan. Kitap 1. Kitap 2. Kitap 3. Sebeden, gelip önüşden öz spisaklaryň içinden okan kitaplaryň uçuňa teşkil edip diýip bilýän. We ýene de o tarapy ony AI bilen doldurup bilýän. Misal diýeli awaza travel checklist. Şunu men AI doldurjak. Yani menden sonra da salgylyk çekme ýa-da ýeködüň çekip meni ýeködüň diýdim. Şu şekilde maňa häzir çekip doldurup berdi. Men näde save edeyim. Checklistime gidiň. Muştaýda maňa diýär, näme aýdýardy? Ýeködüň gitmeli işlemgi. Şuňda esasy nämeler diýen, nämeler goýmaly,